içmeyen camım. Dözmenem, doymanam, durmanam ey yar. Bu sakî döwründen içmeyen camım. Cami meysunluğum görmesin agyar. Gelmenem aklıma görmeyen kämim. Bolmuşam guwasy, yüzmüşem köli, tapmışam hemrahy, tutmuşam ýoly. Şowkun şerabyndan bolmuşam däli, bilmen niçik geçer çaşdymy şamym. Tän epes tennedir, tenne can vardır. Dil maňa maýyldyr, çeşm intizardır. Çekdigim pygandyr, werzişim zardır. Täk bu dert ile geçer eýýamym. Gözleriň jellatdyr, dilleriň aýýar. Gamzaň bimar eder, yüzleriň timar. Mansur belasyna bolsam giriftar. Giderem sen sary, süýrüýüp hamym. Magtym uly, hoş hap içre ýatyrdım. Emrine uğradım, iman getirdim. Özümü unuttum, huşum yitirdim. Pırağı deyip çağıray sen men namım.